Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 24 dekabry hepdeniň ýeşilme güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Çünki biziň gepleşigimiziň temasy Türkmenistanyň täze türkmen pasportynyň bahasy $1500 we Türkmenistanyň gelen habarlar. Şu men bilen gepleşikde ine Nurcan apa gatnaşýar. Nurcan apa hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Salam. Sağ olun. Bizim bilen gatnaşýanyňyza şuraya aly. Hormatly vatandaşlar. Türkmenistan'da pasport biznesi dowam edýär. Ýadyňyzda bolsa pasport biznesi diňe daşar ýurtlar, ýani daşar işler ministrligi edýän bolsa indi Türkmenistan'da migrasiýa gullugy täze pasport biznesiniň görnüşini tapdy. Men size jikme-jik görüm gerek. Ine häzir türkmen pasportyny, ýani zagrant pasporty aljak bolsaň, sen bazara barmaly, bazarda valютчиклар var. Valютчиклара ýani hemme dokumentlaryny ýygnap, töleme hökümet salgytyny, ýani hemme dosiýeňi, formularlary doldurup şolary berýän. $1,500 şolary berýän valютчиklара. Valютчiklар migrasiýa gullugynyň adamlary bilen öýleri gatnaşyk gurup, şolar bilen ýani şolara dokumentler geçirýärler. Sana da bir gün bellenýär. Yani randevu diýilýär-de. Sen barýan görüşmäne. Şöyle eline hiç adamman barýan olur aýda ine sen dokumentin elmizde. Plan wagt 30 günden gel taýýar bolýar pasportyň. Sen 30 günden gelýän pasportyň taýýar alyp gaýýan. Ine şu ýaly täze sistem etdiler. Men öňüm her gerek çykyşymda diýen Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan bir korrupsiýon bandit topory. Türkmenistan dolandyrýan korrupsiýon bandit topory men öňüm aýdyp gelýän. Egerde kimde kim oda ýani kimde kim şäherde, kimde kim etraplarda ýaşaýan bolsa, hökümet ba, döwletimiz ba diýip arkyn gelmeň, hiç sadymyz ýok. Şonuň üçin ine derdim elementarna pasporty aljak bolsaňam täze biznes skema açypdylar banditler. Indi banditler täze biznes skema diýenim, bular pul gazanýar. Senin konstitusiýanyň, senin haklaryň, sen türkmen grajdan bolmak üçin, ýani grajdansaň we ony sana migrasiýa gulugy beren ok, gurban beren ok, ata babalar berdi ony. Sen awtomatik ýagdaýda pasport dileýäninde sana bermeli şol hökümet. Hökümet wagtlaýynça naýomnikler, wagtlaýynça biz şolary ýani prezident we onuň iznak adamlary wagtlaýynça belledik. Saýlawlarda ol prezident belliýär, prezidentin beýlekleri saýlýar-da bize servis edýän adamlar inni Türkmenistan hökümete yıktılar doğru, ne de yerine yetirici hükümet var, ne de kanun çıkarıcı hükümet var, ne de yokorculuk var. Hemmetini gurbanlığın serdar belli. Bular ýani Türkmenistan'a din aralykly häkimetler bolup vertikal häkimet kurdular. Daşına da hemme şol süpük öňe oňarynmaýan ministr, vice-premier ba bolýan bolsa, pul alıp zatka getirýän bolsa ýygnadylar. Ine şoň üçin men size diýen, biz döwletimiz çalışmaly. Bular bizi katastrofa akyd bolýar. Inni sosial katastrofa boldy. Bizim 45% halkymyz daşyna gitmeli boldy. Häzir Özbegistana gidip ýör. Bizim halkymyz Özbegistana gulçuluk edýär. Lewap Daşoz welaýaty Özbegistana gidip gulçuluk edýär. Şolar gulçuluk edip pul gazanmasyn diýip graniçany ýapýarlar. Biz Özbegistandan baýýur. Bizde adam sanymyz az, baýlygymyz ulunkudan köp. Biz olardan gowy ýaşamady. Olar gelip bizde hyzmat etmeli we pul almaly. Biz şolarda hyzmat edýär. Ine haçanla ýol boşy, idiot bolsa, hiç zat bilmese, olum öz ogluny goýsa, öz oglunam kartinka ýaly edip şol özü döwlet dolandyryp geçse, idiotlugyny etse, ine biz şu güne barýar. Haçanla siz banita baraňyzda bir ikilikçi, aharpyny şermende özüne orunmayan adam size operasiýa çyk bolsa etdiren ýok. İň gowy saýlaýar. Şu ýaly bizim ykbalymyz. Näçe biz halkyň içinde iň özüni oňup bilmeýän bir hepbäni öňe goýup, ýagny bandit hökmüne niyaz földürüp basyp alyp döwleti biz şoňa çydýar. Şol adama basyp alan adama çydýar. Şunu aýyrmaly. Pikir etmeň özünden aýyrar, Putin aýyrar, o aýyrar, OBS aýyrar,
Murat Gurbanov ayrar, yine bir ayrar, Beyatman gelir, yine bir gelir. Hiç kim ayırmaz. Halk bol, alva ayırmasa hiç halk bol. Biz näme diýär? Biz size düşündürýär, biz size idea berýär, biz size kömek edýär, siz galaňyzda biz siziň bilen öňürýär. Ine bizim başarjaklarymyz. Şoň üçin biz size şu zatlary düşündürýär. Men Nurjan apadan sorajak bolýan. Nurjan apa, siz näme görýäňiz şu zatlara? Türkmenistana immigrasiýa barman, bazara barıp valutçyklara ine lewap, daşowuz, marda dandy ýokun tek ýön lewap bilen daşow çeýle valutçyklara dokumentini eltip, ýani salyk tölegini töläp, şolary berip, şolara dokument oňarýarlar, migrasiýa dokumentlary. Demek migrasiýa ýok, prokuratura ýok. Halk sesini çıkaran ok. Halkı şu derecede yitirdiler. Başka alaç yok. Halk näme etsin? Dogry. Hormatly vatandaşlar, bu diňe bir maskarçylyk däl. Men indik maskarçylyga jogap size düşündireyim. Ine bolmaly zatlar näil? Men her wagty kritik edýän, ýöne näil bolmalygyny aýdamak, şoň üçin Serdar bilen Gurban Berdimuhammedow näil işlejegini bilen oklar. Näil şu zatlary düzeltmäni bilen oklar. Ine men düşündirýän. Serdar Gurban Berdimuhammedow düşündirýän. Ine öňköýdek düşündirdik. Ine ýani şo bul çoglany öldürdiler, 4 adam eýem arrest etdiler, şo öldüren polisiýany. Eýem arrest etdiler, eýem özgöşükler bar. Ine şular bize seredýärler, biz şolara erwet zat niýet edemdi. Biz Türkmenistany gowy dolandyrmaly diýip niýet edýär. Biz Türkmenistana eger sen wezipeni ogrlap gelenim bolsaň, halkyňa seret diýip aýdýar. Egerde sen bihepeçilik edýänem bolsaň, halk seni saýlady, ine saýlady kişi bolýar da, sen şu döwletiň bir ýol boşdy. Sen Türkmen, näçe öz halkyň bu ýaly gynýan? Näçe şunu eltdirýän? Ine men ýerine aýdaýyn, Türkmenistan gelen habarlar. Lewap bilen daşowuzda 7-8 klaslardaky ýaş gyýdylar gowrul otluyor. Çağı da otluyor. Nire ministerstvo, bilim ministrliği seyrediyor. Nire prokuratura seyrediyor, baş prokuror nire seyrediyor. Hani kontrolör, hani şöyle MHM'şikler var, hani şöyle yankı mektepleri seyrediyen Garanova ya beylik kurumalar var, medeniyet, pardon, bilim ministrliğinin vekilleri var ha, dini ministerstvo değil mi? Nire olur seyrediyor. Ol bir sosyal tragediya. 7-8 klasda yaşayan yaşlılar, enatalar Türkiye'de, Amerika'da, o yerde bir yerde şolar ya bir hepçiler şoları mecbur ediyorlar ya da varyant yok şolar yaşamalı, soğut kalmalı, yani telefonu tölemeli, bırdat edip şu durmuşa düşüyorlar. Çağlarda günah yok. Sosyal şertler şeyle başka yol bolmadan şoňa gidiyorlar. Beylik sosyal şertler döretmeli. Misal için dom kulturu, medeniyet öýleri açmaly. Misal için çağlar bilen işlemeli. Olar eger hat pullary ýok bolsa, enatalaryny habar tutmaly. Enatalarynda pul ýok bolsa, onu mümkin çağlara men bilemok bir şertler döretmeli. Şolar işläp pul gazanýar. Eger 18 ýaşa çelli işlemek gadagan bolýan bolsa, onu siz Türkmenistanda adamlaryň işler bolmasa iş hakkını yani pasobe pa bezrabotycy vermeli. Şolar maşgalaryny oňuşup ýaşar ýaly, maşgalaryny dolandyrar ýaly. Daşary da gidip işlemeli ýaly. Şertler döretmeli. Şol prezidentiň birinji şoň ýanky borjy. Bul idiotda Serdar Berdimuhammedow diýen idiotda ne milli programa, meýnama. Ne meýnamany 1,5 ýyl boldy, atçyod etdi, näme etdi, näme etmedi. Näme işler edip bildi, näme işler edip bilmedi, näme sebäpli. Ol kagazyny onu atçyod edip gidip ekstriýe bolýar, şoň bilen tamam. Ene? Şoň üçin bizde döwlet ýok, bizde döwlet ýolbaşçy ýok, bizde banditler bar. Şu banditler bolsa aşagda da bulaşyk. Ikinci men size habar aýdyn, ola bir habar. Yani çağlar 7-8 ýaşly, pardon, 7-8 klasda okuyan ýaş gyýdylar gowrulu bolup çağı dogurýarlar. Ol çağı dogurdy, oň sebäbini tapmaly, näme boldy? Näme esasyna ol birinjiden ýanky gowrulu boldy.
Nähemçi mektepde şu zatlar bolup geçer ya da daşynla yani sosial yaşayan yerlerinde bolýan şu zatlar sosial problemalar. Onu derine ötmeli. Bizde bir sany adama 3-4 sany ýa-ni bu hukuk goýan gulluklugyň adamlary bar. Migrasiýa, polis, MHM bir topory köçede etýär barlap. Elementar zatlary oňaramaz. Siz diňe aktivist gözleýäňiz, siz diňe ýa-ni bir zat diýse, "Ho, şuraya zat bolýar" diýip, şonu gözleýäňizde ýöne hakykatdan hem özüňiz edýäňiz şu. Polis bölümünde sifilis iň Türkmenistanyna uly ýa-ni ýaýran ýerleri. Özüňiz pikir edäň. Şol ýaly maskarçylyk. Bu maskarçylygyň ýa-ni soňy ýok tek idamma, mysal üçin harby ulunda betbakçylyk aýdaýmyz. Ine daha şol harby bölümlerinde Lewapda Polk diviziýada Marinyň 02 çatyna tejennäki tankowy diviziýada we Bekrewe'däki harby bölümlerinde sallatlar sowuklatdylar, işler sowuklatdylar, griplap gospitalda ýatyrlar. Men enatalaryna haýyş edýär. Siz gidip öz çağlaryňyzy halas etmeseňiz, gorunmak ministrden tok ýok. Gospitalda derman ýok. Gospitalda ýene sowuklap ýatyrlar. Esas sebäp bolýan ýerlerine sowuk ayakkabylary ýuko, joraplary ýuko, adnarazwy joraplar, ýuň jorap giydiren oklar, eşikleri ýuko, eşik beren oklar, görgüler şol bomjar ýaly etýärler. Kim näme bir gymylap bilse bir ýerden tapsa tapya, beýlekler bolsa kösenipýärler. Hemme adam şoýra çağlaryny berenne harby gulluga her kimiň puly ýok, ýaly özü üçin eder ýaly. Hany günnüň diýip, hany harby gulluk. Niye edilýär? Näçe bizim sallatlarymyz paçkalap gospitalda ýatyr. Eger de hökümet şolary izarlamaýan bolsa, onda enatalardan haýyş edýän, öz çağlaryny goran, kesellek geler, bütün ömrüni kesel bolup durur. Gidip goran, barın Karbulluk ministriniň ýanyna, näçe çağlaryny şeýle diýip, şahyň ýolbaşynyň ýanyna barın. Derine goýdun siziň çağlaryňy. Men size bir video görkezeyim. Ününsüň hormatly watandaşlar. Şuň sesini aýerdym. Ine şu Aşgabatda bir näçe gününden bolan sowukluk. Sedin fontanyna ine häzir görkezem, fontanyna suw doňdy. Şol ýa sowuk. Bulan bolýan çaslaryna ne atapleýni işleýär, sowuk düşdi. Ne bulan eşikleri ýa-ni gowy, ýuko, ne bular giydirýärler, ne bular ýuwundurýarlar, ne bular naharlaýarlar, görgü saldatlary, vitaminler bolýarly. Ölkütse de görmeler. Ine şol ýaly bizde döwletde harby gullugyna gulluk ederine biz dagy Sowet Soýuzyna gulluk edýärdik, berenýärdik. Biz ýa-ni ýa-ni guwanýardyk oňa. Häzir guwanar ýala aňarda dursun. Şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň guruň döwletine ne salla, ne ýa-ni halk, ne ýaşa bilýär, ne geyni bilýär, ne nahalan bilýär. Ne şu ýaly sosial krizse bizi eltýär. Näçe şu zatlar bolýar? Gelin seyredelim. Ne şu video dol seyredelim. Men sesini ýürüp aýerdym. Şu ýerde ýa-ni TikTok'tan aldım şu videonu. Yine şul sowuk daha şowda ýollar buzdy. Yine şu sowukda sallatlar näme ýaka? Ünsürüm, şu sowukda sallatlar näme günni görýärkä? Bulan ne обеспечениýasy baha bolsa, naharlary ýerlikli, vitaminli bolýan bolmasa. Bulan eşikleri ýa-ni ýok bolsa, joraplary bolmasa, köşkleri bolmasa, ýuko bolsa, bular näme ýa-ni yaramasyn? Ýa giýje uny köçeli. Ya biriniň hyzmatyna gulluk ýa-ni gulçuluk etýärler. Biriniň öýlerine, ine şu ýaly günlerini görýärler. Harbuluk ýok. Hudaý saklasyn, Türkmenistany bir hup awan aýmasyn. Inanyň watany gorajak ýok. Watany terk edip oturýarlar adamlar. Hatda sallatlar gora bilmeýär. Sallatlar öz ölmese arda. Men avtomatyna gurulun edem. Pullar nire gidýär? Näçe bize arkadaş şäheri gerek häzir? Näçe 3,5 milliardlap biz arkadaş şäherine pul töleýäs? Kime gerek şu arkadaş şäher? Näme bize arkadaş şäher?
Avra verdi mi? Bütün dünyada yine men akıllı mutluluklar uğrayan deyip yani bütün dünya görküp giyinirse yine giyecek oluyor. Bir idiot yol başı olsa yine şu yol oluyor. Bunu men tek doğal masalçılık değil. Men hazır Nurcan apa aydık geçin ondan bir diskusiya girer. Yine Gurbanogly Berdimuhammedov pul öldü hazır. Türkmenistan'ın kadınatında pul yok. Görüyorsunuz 2024'te adamlar aylık bermeni bankamata oçutlar yeni başlar. Berdimuhammedov delegatsiya vere Singapur'a pul diler. Olur mu diye önkü berilen 608 milyon doları qaytarıp berin, ondan teyade kreditliyini açar. Onu veren yok. On yankı prosentten prasovçuk edip biliyorsunuz. Ondan sonra bu yankı Dubai'yi veriyor, Xitay'ı veriyor, bu Türkiye'de bergisi var, Germanya bergisi var. Hem yerden pul soruyor. Xitay daha günayda 2,5 milyar bergin var. Bunlar meter ne el verecek pullarını? Yani harita alsan bereli, yani harita edip, yani öz ekonomikasını işledip, bize harita verip, yine bizi çökürdüp, Xitay teritoriyanı alar. Yine men size aydiyam. Şol iki tane idiot, dine Türkmenistan ne? Eline akıda adam gidirip biliyor. Şuraya TV varlıklar barka, şuraya bakalar yok olur. Türkmenistan gülle ösmeli. Türkmenistan'ın halkı Özbekistan'a gidip kulçuluk etmeliler. Türkiye'ye gidip kulçuluk etmeliler. Rusya'ya gidip okul gidiyenleyip o yerde kulçuluk edip gezmeliler. Yine vatandaşlar. Aparat prezident ve kabinet ministri allığına pul ödüyor. Türkmenistan'da SWIFT işleyen ok, afitsarına pul geçirilip olan ok, yani beylik devletlerin üstünden yani geçirecek olup ne derse Germanya SWIFT yaptı. Rusya kömegi diyor. Bular hazır sanksiyadan düştü. Polnusu Berdimuhammedov'dan kaçık gidiyor. Türkmenistan kulplaymalı boldu. Şu yani iki tane kezzap yurdu basıp alıp Niyaz'ı öldürüp gelenler Türkmenistan'ı üstüp bilmez. Şoň için men ine vatandaşlarımıza aýdýan, biz näme garaşýar? Her adam öz güýçlük hereketini etmeli. Men günne Türkmenistanlar bilen guruluşýan, Türkmenistanyň içinde daşynma. Her kim hereket edýär. Türkmenistanyň içinde hereketler etmän mümkinçilik bolmasa da adamlar hereketde. Berekella. Daşynaklar hem herekete girmeli. Daşynaklar girmese içindekiler kömek bolmaýar. Ine men daşynma hereket edýär, Nurcan apa hereket edýär, beýleki aktivistler hereket edýär, içindekiler kömek şol. Öten şu hepde ine çykyş etdik. Bulçoğlunma arada eýam arys etdiler. Eýam ol ayal maşgalany Aşgabatda çağırdylar görüşmek üçin. Problemalaryny çözmek üçin. Şu ýaly biz aýdyp durmasak, siz bize video urup durmasaňyz, daşynaklar gollamasa, biz bir agdy bir bolmasak, biz rejim ýeňip. Hemme kezzaplar Gurbanogly hemme kezzaplary ýygnady daş döwründe. Faqat oňurmaýan ýöne ziýat galyp dowlatyny berýän adamlar ýygnady. Ine şu ýaly ýagdaýda biz herekete girmesek mundan beter bolar. Muhammed assalamu aleykum. Hoş geldiňiz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salam Nurcan. Salam Murat. Salam. Olmasa. Men soňky täzeligem aýdaýyn, ondan soň biz şol aýdylan täzelikler boýunça bir ýa diskusiýa geçirer. Ine soňky täzelik täzel bellemäň diýip Türkmenistana ýa dil gadagançylygy berdiler. Serdar Berdimuhammedow berdi, elbetde Kakasynyň ýa dawleýňasy bilen. Serdaryň dil buyrugy boýunça uçuskowlar, oğlar aýlanýarlar. Ýa öýme öý aýlanýarlarda täzel belläýmäň, adam çağırmaň, üýşmäň diýip aýdýarlar. O köçe ýa-ni öý. Moğollar propaganda edýär. Ine bu biziň bayramymyz däl. Bu biziň dinimiziň bayramy däl. Bellemäň, üýşmäň gerek gelip aýdýarlar. Dogry, biziň bayramymyz däl. Ýöne biz eýem 100 ýyllap endik edipdir şuny. Bu zatlary siz aýyrjak bolsaňyz başgaça etmeli. On başga ýol bar. O diýmek halk bilen işlemeli, halkyň hal ýagdaýyny gowulaşdyrmaly, halka başga hakyky din bayramlary bermeli. Aýgara üstüne işlemeliler. Beýletdik bolmaýar. Bizde bir zat düzeljek bolsa dine gadagançylyk. Gadagançylyk täze bir düzgünçilik çykarýandyr. Ýalňyny çykarmam.
Teä gadagançylyk biýdügünçilik yapjak bolup, gadagançylyk diýe teäde biýdügünçilik çykdy. Mundan beter biýdügünçilik. Ýine migrasiýa gullugy ýaly. Migrasiýa gullugy valütçüklaryň üstünden ziyat kalıp, olaryň üstünden dasy alýar. Mesela bir Türkmenistanda bolup geçen tarihi gurrun göreýin. Bizim bir garyndaşymyz ýa-ni İçeri İşler Ministrliğinde işleýärdi. Ondan şular bir gaýyşyny tutupdurlar. Gaýyşnik ýa-ni Aşgabat atelynyň ýanyna, öňkü Aşgabat atel birinji parkyň ýanyna öz taýagyna durýan eken. Ine şunu ýa-ni tutmak üçin bir topar adel işläpdir. Şul näme diýär? Ýa-ni dost bilen tutýarda zat kalanok. Aýyny maňa bir tane Coca-Cola alıp ber, maňa 3 tane Coca-Cola bilen 2 tane süýje alıp ber zat diýip ýanyna kiosk berýär. Ýa-ni komers kioska. Olam barýa, ýa-ni alýa, olam ýa-ni gaýyşyň bir şey diýär, getirmede şo ýerde goýaý. Soň men özüm alaryn ýa-da. Şeýdi pul ýygnan ýa, işiň soňunda şo gaýyşnik gidip komerskadan öz dolyasyny alýar-da bir dolyany oňa berýär. Ünsüň. Şuryaly skemalary ine migrasiýa gullugy tapdy. Bazarda oturan valütçüklaryň eline eýýän valyuta, halk gidip valyuta çalyşyp durmasyna gün şolary bersin, şolar dasyany hem getirip berýär, hem valyutany getirip berýär. Bular halk bilen işleýän, bular bir adam bilen işleýär. Hemme riski ýa-ni valütçükler öz üstüne alýar. Olar MHM tarapyndan hem goralýar, olar ýa-ni polis tarapyndan hem goralýar. Bular migrasiýa gullugy teäde bizapasny skema tapdylar. Ine Türkmenistan, ine şu Türkmenistan'ın ötüşü. Vatandaşlar, Muhammed ağa, sizden başlayalı, ine yaňça biz gurrun ettik Türkmenistan'dan gelen habarlar boýunça. Birinci habar, Türkmenistan'dan ine pasportyny, zagran pasportyny aljak bolsaň $1,5 valütçüklere bağları eltip bermeli. Maňa bir näçe ýerlerden habar geldi. Şu ýaly Murad ağa, bular döwlet dağıtdylar, indi migrasiýa barmalam däl. Ýa-ni gaty çalt ýagdaýda ine valütçükler oňarýar şu zatlar. Siz näme edýäňiz şu zatlara? Şu bir kanunçylyň aňyr başymy ýa bir kanunçylyň ýa-ni başymy şul? Aydın Muhammed ağa. Yine bir dedek salam vatandaşlar. Murat, şu hükümetin direk de yani dolandırış usulü bardatta. Hükümet işlerini satan, kim şonu satın alsa şolara bir kanunçuluk etmeye ruhsat verirler. Bu şu esasda şudur, bula kanunla ne işi yok. Kanunu dine daşarı yurtlara aitmek için bizim devletimiz var, kanunumuz var, kanun esasında biz işleyip ağlamak için. Şol için bu hükümet güýbi şundan var. Şol için näme eşdeniz şu hükümet işgärler näme etýärdiýse ananam. Sebäbi ola her näetdirip halkdan pul almaly. Ben ýa-ni bir habar okudum. Türkmenistan'a aylığı berýärler, şu aylıklarından çäreler geçirmek için pul almak için. Dine şol için berýär aylıklar. Aylık ola yaşasın, bayramçılık bellesin falan ne? Çäreler geçirmek için, yolka almak için şolara aylık berýärler. Odan barýarlar da şu aylığından alýarlar da şolara bermeli. Odan iş hakyn diýip halkın garaşyp duran datdy. Her kim aylığını alanna eýe bermeli ýere diýip şolar. Şol için bulan etasi prinsiplerini öwürler. Onun ýa-ni täzeýil meselesi boýunça aýdyl. Ve şu anda bir mesele var. Bizim vatandaşlarımız şunu üns vermeli. Täzeýil häzirki bellenilýän ol Hristiyanlara hiç değişli yeri yok. Hristiyanlara değişli Christmas, ondan Orslum köyüne Hristiyanski yıllıp ol täzeýiller 9-10 gün son bolýar. Täzeýil yani dünyada bütün dünya cemiyetçilerine köyüne yıl kuturup täzeýil başlanýar. Şon katabı etýär. Şol için Sovet döwrüne de Hristiyanlara değişli etmeni täzeýili näme goýarlar şu häzirki belleýän günde, kalendar gününe. Ne dini
anam için birdat edilýär. Şol için täze bellemeklik dünýäň köp ýurtlaryna şu ýyl bilen täze zatla başlanýar. Täze işle şu zatla bilen başlanýar. Köne ýyl jemlenilýär, atçot taýlanýar, täze ile ondan taýlanıp täze planlar dökülýär. Eger häzirki 21-nji asyrda biz dünýä sivilizasiýasyna goşulşak bolsak, bizim öňden gelip duran bizim bir taryhymyz ýok. Yani döwlet bolup işlenden bäri bir täze ýyl kalendara giren bizde ýok. Ya bir näçe tane döwlet şu nizatyna işleýän zat ýok. Şol üçin en gowsy biz täze ýyly bütün dünýä sivilizasiýony döwletlerin başlaýşyna bizden başlaýly. Bir mesele. İkinciden täze ýyl 100 ýyllap Türkmenistanyna beýleki 15 respublika bilen birlikde bellenip geldi. Täze ýylyň özü halk şoňa psihologiki taýlanýar, öýüne dadalýarlar, adamlar bir-birine pazdıraýt etýär. Bir haritly şoňa degişli haritly gelýär. Ekonomika özüne bir eýem taljok, itikleýiş. Praznik diýende döwletiň özüne de girdeji bolýar. Şol üçin şu praznik aýyrjak bolmaklaryň özü akmaklyk. Oy bolsun şuna biz hiç diýanmaz ýok. Ýöne eger sen dini zatlar nemetjek bolsaň, dini nokta nezerden şüphala, oňa ýalňyşýany sebäbi o dini zat degişler ýok. Türkmenistan bolsa ne bir dini ananýarlar, ne Türkmenliň dep desturuny ananýarlar. Bular bir tofar haramzada dine daştan gep bolmasın, birden şu zatdan hayırlanıp bize falan da diyecek bulamasınlar deyip odan eylek urnup ýörler. Öňünden hem meşgullarda, idaralarda pul ýygnaýarlar täze ýyl geçirmek üçin, ýol gowurmak üçin. Ondan Aşgabatyň içinde dünýäň gözünde en uly ýolkany urmak üçin o taýgadan ýolkalar getirýärler. Milyonlarça çykda jetýärler. Odan bir günüň içinde de diller buyruk berýärler. Şu täze ýyl geçirmän diýip dikelen ýolkalara aýyrtýarlar. Bu haramzadalyk başga hiç zat däl. Bir ne anam bilen, ne bir iqtisadi bäfit bilen, ne türkmençilik däwini ananyp şonu girmekden ibaret. Şola bir tofar haramzada nämetjeklerini bilmäni dine aladalar şu bize şundan bir diýan ýetirmasyn. Odan bir ahun aňyrdan bir akmak ahun ay bu Hristiýanlyk falan ýerine ay birden şundan bize diýän ýetmendik girdim onu emetýär olaram hawa aýyrjak bolýar diýip olaram köşeşdirmek üçin. Ol düşünükli Muhammed ağa, ýöne bir da sen ýa-da ak diýmeli ýa gara diýmeli. Berekella. Kalendaryny alıp barýan bolsaň, o ýerde de 30 dekabr 1 ýanwar täze ýyl baga bolýan bolsa, egerde sen köşküňe ýolka goýup täze ýyl belýän bolsaň, onda näçip halka sen gadagançylyk edýän şolar. Şu bir direk ol bir idiotlyk. Men ýene bir gerek bellek geçirdim gelýär. İdiot döwletde idiot dil kararlar. İdiot sistemi ve idiotçuluk ösýär. Başga da ösýän näler? Hani bizim konvertasiýamyz ösdümi? Hani bizim pullarymyz köpelimi? Hani bizim produktlarymyz köpelimi? Hani bizim iş ýerlerimiz köpelimi? Bizim sosial ýa-ni zaşitamyz köpelimi? Ýok zatlar. O zatlara ünsen berýän ýok. Ýöne gurbanyň mülki köpelli, köşkler köpelli, gurbanyň şäher emeligelli, inni serdarym öz şäherini gurar, inni serdarym özüne ýa-ni öz tohum bilen Türkmenistany talap başlar, inni şo zatlar köpelli. Şoň üçin ay hiç zat bolmaly, bizim düzet biljek zadymyz ýok. Bir çykyşymyz düzet başlaýar. Egerde her kim ýapyşsa, Türkmenistanyna bir 5% adam ýapyşsa, şu zatlar düzet bolýar. Biz öz-özümize, ýa-ni gep ýdirip, öz-özümizi ruhtan gaçyryp, öz-özümiziň arzuwlarymyzy ýok edýär. Ýa şunu bellik geçmeli. Nurjan apa, siz näme seredýäňiz? Ine 7-nji 8-nji klasda okuyan ýaşlylar gowrul bolýar. Mekteplerde inni utanç zatdan hemme mekteplerde ba bu ýa epidemiýa ýarakdy. Näme bolýan şu näme sebäp başga? Bu ikinji şu näme düzet bolýar? Birinciden çağlaryň ene atalary ýurtdaşynda.
şu öz çağlarını ekleyecek olup 5 köp kazanacak olup özüňizi bilýäňiz nähili ýagdaýlarda pul kazanýarlar. Çağlar erkin, yani olarda kontrol yok. Öýüne ne wagt geldiler, ne wagt gitdiler. Onsoňam o taýda görýän böyle soňky döwürlerde norma bolupdyr. Yani bu bir gaty gynanç bildirýär. Biziň ýaş neslimiz nähili daýa bolup barýar. Yani şonu hükümet görmeye, aydanok, yığınaklar geçirilenok, kat gözgöyüne yağdayı. Näme diýeli? İşte bu bir doğrudan bir habar, gynanç habar. Gynansak da mene näme diýmem bilemok, sebäbi bu bir sosial katastrofa. Sosial katastrofany bir günde gurnap bolmaýar. Oňa ýyllar gerek. Ine şu yıllar boyunca günne bir küçük problema çözülmedi, üyüşüp ahir ul problem bolýar. Oň üstüne ýanky yıllyk hökmüne goşulyp gidýän problema onu çözüp bolanok prezident duruş sistemini çalşanmak. Muhammed ağa, başka bir täzelik bar Türkmenistanda. Bunun şahakynda menen bir zat aýdyn gönde bir ýugurdyň içinde adamla biz prinsip bolsa, hiç prinsibi yok da Türkmenistan dünyada neytralliği oti, yankı dini bayramçılık hakkında olur, ıssa takkalları seyirdir oti, o kaptallan şehrin içinde yol koyup, ol yol koyup, onu biz prinsip mi? Şunu çağalı görüyor, kakalara görüp oti hiç tatliyen aklı, sesin çıkaran aklı. Devlet şeyle, işe varanla şeyle, okuwa baranna mugallimler pul aljak bolup çağalara azar berip oturdy. Şulan hemmesini görýär. Bir ýurdyň içinde adamlarda anam bolmasa, prinsip bolmasa, bir däp destur anamdan gelip çykýan. Özüne göwniyet demetýän zat bolmasa, ondan adamlar anarxist bolýar. Şu adam Türkmenistanyň içinde de halk o çağalarda hiç sada anam yok. Hiç daha imanları yok. Yurdun içindeki idarede işleyenler. Mollaları mescidin içindeki haramzadalığını görüp oturlar çağalaş. Olan haramzadalığını görüp oturlar. Bir tane binamız şermende binamızın eline okşap böylelerini görüp oturlar. Aydınçıların şeyliliğini görüp oturlar. Yazıcıların şeyliliğini görüp oturlar. Şu çağa sen ne tırpanandıracaksın? Eyle olma, beyle olma deyip. Ne elden terbiye verecek? Ece kakası bunu geçirip beni korkucu derdinden ne meçem ben daşar yurtta koyup bir çağlar otayda gelip bir. Sen ne ettirip şolara terbiye verecek? Ne meni adamla? Hayse anam bilen. Kudayı anam diyecek mi? Devleti anam diyecek mi? Doğruluğu anam. Ne mi anam diyecek? Şol için anama ayırdılar bizden şu karamdan. Bizim halkımızdan anama ayırdılar, imana ayırdılar. O zaman bu çün yanaklatını o zaman ravaştı. Doğru. Inem devlet kurulunu hükman bir ideyanın üstüne kuruluyor da, bir sistem kurulunu bir ideya, o ne adam haklarını korumak ve adamın yankı şartlarını üstürmek. Yani şu ideyanın üstüne program ediliyor, prezident ya bir parça utya şunu, yani prezidentliği, parlamentte de utya ve şu ideyaları, yani aydılan zatlar, meyinlamaları yerine getirilip ümü ediliyor. Türkmenistan'da o zatlara anladığı ideya yok. Hakiki partiyalar yok. Hakiki prezident yok. Banditler bilen korrupsiyanlar. Şu wagtda da MHM'de işleyen, poliste işleyen oğlanlar pikir ediyor döwleti gorýasy. Bular banditler gorýar. Banditler halky edip dur. Bular halka kömek etmen banditler gorap, şoň üstünde pul kazanıp ay biz näme edeli? Biz hukuk koruyan organlar da, biz hukuk bozayan organlar bize lisenziya verdi kurban oluyor. Adamlar öldür, urup, adamlar näme etsen şonu et, adamlar kellesini kaldırsa yenç, zat tip bir samsyk baranlar ýaly, yani kerket edýär. Şoň şygyrdysy ýok eden kellesine. Şu gün sen şu aktivist urursun, erti şu goňşyny urursun, erti bunu urursun, bir gün olsa öz çağaňy işten gidenine bir urur. Ya bir zorar, ya bir ölür. Bilen ok. Ol gurup gidilýän sistema ine şoňa getirýär. Şu sistema bolmaly, ol adamlar üçin sistema däl. Ol korrupsiýanyň üstünde üçin sistema. Men diýjek bolýandarym şol iki sany. Gurbanyň Serdar Berdimuhamedowdan biz diýmasak,
Yanına korrupsiýanylar ham ýok bilmez. Eger biz korrupsiýanylara ýapyşsak täresini belliýär. Uraýaly ýallaklar häzir şu dünýäde ýallak türkmen bolsa üçlü Türkmenistan. Başlardan başlap minister vice-premierler bu torun ýallaklar. Ine biz näde ödül Türkmenistany? Duruşuna çalışaýmadyk. Başga naç ýok. Täze adamlar halkyň içinden saýlap, arasy adamlar goýaýmasaň, namusly, wyjdanly, ideýaly adamlar goýaýmasaň Türkmenistan düzelip bolmaýar. Pikir etmeň. Bir günden bir gün şular açyk saýlawlar geçer. Bir günden bir gün şular kellesi işläp, ýa-ni işläp bir zat ederler. O gurbanlar kelle gutordy, gurlä bilen ok, manka. Mankalap ýör. Ses çıkarýar agzyndan. Hiç sady ýa pikirmeden ok. Hem yerden kar gödülýär. Hem yerde pakrugu kardalan soň, hem de futbol edýär, bar ýok boluşýar. Ine Türkmenistanyň agry. Ine Türkmenistanyň ýallaklaryny aýdýan, ine sizin hojaýynyňyz, ýa-ni padşahyňyz hiç ýerde agry ýok. Ne halkyň içinde, ne Türkmenistanyň daşynda, Türkiýede belgisi bar eken. Siz näme garaşýaňyz? Ya sizem ine şuraya yallak el oşap ýören adam, Niyaz öldüren, şul ganyň üstüne gelen adam sizi östürüp, sizi täze durmuş berer, bak durmuş berer diýip pikir edýän. Çağırýar sizi. Onu siz gaty aýrylanyş ertekide ýaşap ýörsiňiz. Habaryňyz ýok şondan. Biz şol ertekini size gurgun berýär. Çykyn ertekiden, realny ýaşam. Kim bolsa şo bolsun prezident. Hakyky halkyň ýylynyň ylgasyn, halka hyzmat etsin, halk üçin işlesin. Bizde istenen adamın hakkı bozulmasın Türkmenistan'da. Kim olaysın? Buluş olsun, Daşoğlu olsun, Levaplı olsun, Balkanlı olsun, Aşgabatlı olsun, din olsun. Adaletli olsun. Ne şoň üçin biz görüşýär. Ya o vatan gurbanyňky da bizinki. Sen kam, men kam, on kam, hemmemizinki. Bizim ata-babalarymyz gan dök ürkütdi şoň üçin. Kim olur Berdi Muhammedowlar? Bu torun yalançylar, bu torun süpürkler. Men söýgüsim gelen ok bolýan, ýöne gynansak da bellek geçmeli bolýar. Sebäbi şu ýer sosial katastrofa. Çağjyklar, ýa-ni 7-8 klassdaky ýaş gyzlar intek, ýa-ni ösmeli, intek okuw bilim almaly, maşgala gurmaly. Bir topor ýa-ni gowy maşgala gurup Türkmenistany östürmeli adamlar eýen gurulýar. Onuň aýyp zat däl. Türkmenistanyň ministrler bir hepsini görkezip ya gururlu bolýarlar. Hökümetdäki işçiler, häkimlerden başlap bir hepsini görkezip gururlu bolýarlar. Gurbanyň bir hepsini görkezip gururlu bolýar. Serdar Berdi Muhammedow gün aýdýar, sizden konstitusiýa sorajak ýok. Men sormaly, menim sorajak. Ine lisensiýa, dil lisensiýasy öllüriň ýakyn, ýumruň halky killesini aldyrmaň diýip. Şoňa ruhsat berýär zatka. Bu korrupsiýa görüşmez hiç wagt. Şol saklap durun korrupsiýanyarlar. Haçanla halk gilen ay men näme edin diýip otursa, ine şu korrupsiýa. Haçanla biz näliklerimizi bilir, häkimlige baryp, gorunmak ministri baryp, näme men çağan beýle saklaýan. Hani hökümetiň pullary, näme şoňa eşgap bilen sok. Eger men eşgap bilen almaly bolsam, eger de men naharyny bermeli bolsam, onu men alqaýtjak öýde wagtjak çağam diýip aýtmaly. Ol öz gulluk borjyny ýerine ýetirjek bolsa, oň şertleri bolmaly. Gulluk borjyny ýetirilýän şertler bolmaly. Hani şu şertler? Şertler bolmasa dol hakyňa çağaň şu gullugy bermeliler. Haçan şertler taýar bolanmy? Men çağam taýar gulluk etmäne. Öz gulluk borjyny ýerine ýetirmäne. Siz şert göredin, men berjek diýip aýdyp berersiň. Suutda baryp utup bilersiň şonu. Şu neçeli onu gozan ýok. Gozap başlan, minister aýrarlar, çalt düzderler şol atdary. Sizin çağaňyz şertleri dürüdülüp ýa gulluk normal eder. Ine şu bizden ibaret. Ine şu zatlar biz etmesek hiç kim etmeýär. Çinovnikler, korrupsiýanyar, bandit topory, bular diňe bizi gyrmak bilen. Biz öz ýa-ni haklarymyzy gorap, biz öz abaronamyzy saklamasak hiç tak bolmaýar. Ýa-ni çykarmak şunu. Nurcan apa goşaklaryňyz barmy? Yani bugün 4 şahanyň arasynda 2 şahany olar eline aldylar. Kanun çıkarıcı hem de yetirici. Inha kanunlarym özleri ýazýarlar, konstitusiýanym
yetirici исполнительный. Olaryň öz adamlaryny goýýarlar. Metbugat sessiz galýar. Halk sessiz galýar. Ine eden ettilik bolýar. Şoň üçin watan gulluğundaky çağalar böyle göz gıyna yağdaydı. Studentlar göz gıyna yağdaydı. Okuwçylar göz gıyna yağdaydı. Medisina göz gıyna yağdaydı. Yani ol öz adamlaryny oturtýarlar, o taýda halk ayağa galyp soraýan ýagdaýda da olar halka ceza berýärler. Yani şonuň üçin eger agzy bir bolup halk ayağa galmasa, bu öyle dowam eder. Sağ olun. Ine hormatly vatandaşlar, biz her 15 günden ýüýte siyasi taryhy geçýär. Yani okuw geçýär. Döwletin aktivistleri we beýlek aktivistler çağırýar. Ine kim gatnaşak bolsa gelip biler. Bize bir profesör, politolog sapak bar ya. Şun biz sapakta bir zada düştük. Menem şunu unutdum, gönaýýan. Haçanla Türk konstitusiýa işlerenler parlament kanun çıkarıcı, yani hükümet kanun çıkarıyor, onu yerini yetirici ediyor, yönü yukarı suud onu bağırlap, yani suuda çekiyor. Şu yerde demokratik devletlerde prokuratura parlamenta değişli. Yani parlament önüne boyunalıyor. Parlament şunu belliyor. Parlament onu kontrola saklıyor. Parlament egerde parlament dediğine meclis halktan çıkan deputatlar şolar zapros etse prokuratura ılgav ediyor. Yine de şolar şunu belliyor. Türkmenistan'da ne aylı? Diktatör devletlerde ne aylı? Bular bar ministrler veriyorlar. Premier minister veriyorlar. Birinci minister, mesela için Fransa'da den gücü var prezident bilen. Olar gidişip biliyor. Olar yani bir problemada her kim konkurensiya, opozisiya bolup bir-birine yani öz hakkını yürütüp biliyor. Bizde yok. Bizde prezident hem birinci minister hem yukarı geňeşiň, howpsuzlyk geňeşiň ýol başçysy hem zat özüne aldy. Onam şo zatlaryň kakasyna berdi. Yani kakasy ikisi doly haklı derecede. İkisi hem din haklary. İkinci, hatta baş prokuroru prezident belli. Elbette baş prokuror on gulu olur. Elbette baş prokuror siretme şuraya bir didunçluk bolanda. Haçınla baş prokuror parlamenta degişli olmasa, parlamentam öz başlık olmasa, şunlara yetmez. Derru iş açılıp, derru şolar cenayete çekilirdi. Bu real bolmazdı. Prezident gerek bolsa, parlament impeachment verirdi. İki zat bellek koymalı. Parlament prezidente impeachment bermeli bolmalı. Konstitusiýada bir demokratik devlet bolacak bolsa. Ve parlamenta baş prokuror degişli olmalı. Bizde o zatlar yok. Yani şoň üçin bular hemme haklary aldylar. Demokratik konstitusiýa diýip parlamentda impeachment'ı aýrdylar. Parlament impeachment berip bilen on 3'ten 2 bölegi ýa-ni ses vermelmiş. Olam ýa-ni sese goýmak üçin hem 3'ten 2 bölegi ýa-ni sese goýmaly. Şo soragy galdyryp bolýan bolmaýar. Şo ýaly bir topar ýa-ni pähkelçikler döredip bular döwleti konstitusiýany çalyşyp öz eline aldylar. Baş prokuror özüne baglandylar. Ine bir düzgünçülükler, bir kamçılıklar konstitusiyadan başlıyor. Şoň üçin biz konstitusiýamyz çalışmaly. Bizim esas fundamental kanunumyz. Şo kanundan hemme kanunlar çykýan kanunumyz biz çalışmaly. Onam şulyk sany yer ýüzünden Türkmen halkyna düşman baka edip bolmaýar. Gynansaň. Biz şol köşküňe getirip el aýagyny tutup tutsak etmeli. Gaty çalt ýagdaýda. Meň düşünjem şeýle Muhammed ağa, sen näme goşup geçip bilýän? Ol aýtýan dogry. Neme Murat, men bir hoş habar var, şonu aýdaýynmy? Aýdyň. Ruhsat berdi. Yani 15-nji nemede dekabrda Brüsselde YS Türkmenistanyň ofisial delegasiýasyny çağırıp şotada Türkmenistanyň adam hukuklar deklarasiýasy ýerine ýetirmegi hakynda çok gurrun ettiler. Yani konkretni Türkmenistan'ın önüne zadaniye koydular. Şodan birim esasi bizim hem aktivistlerimiz kıygırıp türmelen ýagdaýly. Şonu ählekke inni Ýewrosoýuz polностью öz kontrolüne aldy. Bizim talabımız var. Bütün dünya Krasny Kres, Kızıl Haç cemiyetçiliğin borcu
gidip türmeleri bağlamağa. Yevrosoyuzdan Türkmenistan'ın önüne konkret nizadan yok idi. Bar türmelen yardayını regularını ödem. Şu biz aytiyadık hemişe eylak, beylak, hat yazdık, miting geçirdik, barcaktaydık, falan idik. Şunu eşitile şu gün. Eşitile şu bizim bir yenişimiz. 32 yıllar Türkmenistan'a Kadılkaç cemiyetinin pristavitellerinin türmeleri uğratmaktan ruhsat vermediler. Şuradan hiç kim kaldırmadı. Şunu biz kaldırdık. İnnem şunu Yevrosoyuz, bütün Avrupa devletlerinin delegatsiyalar, Türkmen delegatsiyası çağırıp şoları türmeler bağlamağa, regularını bağlamağa ruhsat verin diye talep etti. Şol için şu zatla giyinden gidip oturuyor, şol için ben Türkmenistanlılara yüzlenecek olayanlardım. Hiç zattan çekinmeyin. Türkmen yardaylarını hemmeniz biliyorsunuz. Türkmenistan'da o yurtun içinde adamlarına hiç soğuk koyar. Türmedekiler onu beter benneler. Onları vuruyorlar, yençerler, yiyecek çörüklerin ardından alıyorlar. Doğrulap çağalarını pul getirtiyorlar, onu alıyorlar. Dürlü bir büyüdüğünçülükte şu tadaba. Şol için şulan hem de aydıp durun. Yarın şu tayın yardayını birinci muhturmanı yardım uğradım. Şimdi Türkmenistan'ı bağlayarlar. Türkmen devleti hem şu atlam. İyi yerine şu türmelere bağlan uğratıyor diye şu at yardaylarını biraz düzeltecek oluyor. Şu pakazatını şuları görketecek oluyor. Tahillik görüyor diye. Şunun için şolun edenetliğinin üstünden açmak için karnaşları türmede yatan adamla hükmen yardım uğradım. Bizim şun neme değil. Şu bir kovuka vardı, şol için ben şunu yetireyim dedim vatandaşlara. Murat. Havlum medağa yine biz provazaçlıklarla işleyen, yani Merkez Asya boyunca işleyen, başka da Avrupa'da başka ülkelerin provazaçlıklar hatlarını uğradıyız. Durumda. Yani şu çıkış ediyen dağıttırmadı. Biz suğutnamalarını gözler, tapıp, yani sırkıları verip, surat videoları verip biz uğradıyız oturumda. Sebebi ve şunu etmesek olur bilmeyelim. Dine bizler beylik provazaçlıklarım ediyendir, beylik'i kurumlarım ediyendir yönü. Biz nereden alıyat materyal? Siz bize iyi vermezseniz bizde materyal yok. Şunun için bize verilen materyal adamlar beni yeni olarak tanıyan oturman, fikir etmen, ay kurban ulan biz bir yerde yıkıyoruz mu zat deyip yok. Kurban ulan hiç il avra yok dünyada. Bunu diktatör deyip bir neme öldüyorlar, bir sebep öldüyorlar. Ne şu sebep biz vermeliyiz. Onlar şunu yani kısıp başlayalım. Biz şu sebepler vermesek olur kısmadılar. Şunun için bize video, suratlar gerek. Bize Türkmenistan'da bulk geçen video gerek. Mesela için konuşun sen yani minister ya vice-premier ya hakim ya yeni bir dedi ya hakimlerin işleşip yerler satya ya nayez edip rek edip bilginlerden bir dedi ya. Benim maklumatları. Kaptandan gidip videosunu edin öyünün yani Lubovitsalarının firmalarının hem de hatlarını verin, yazıp verin bize. Biz sizin adamı olur közmen. Gönülden gönü yani kurumları iyi verelim. Gerek olsa eğer şunu görközün diyseniz görközler, olmasa görközem yok. Biz köp zat görközen nerler? Men alyan zatlarım TikTok'ta görközen. Yönü TikTok'tan görközmekkem adamlardan sonra bilip zat edip yani adamlar aydıp onun TikTok'ta tapal ben suutname görközen. Adamlar iyi ver ya onu görközülem okuyama. Yönü belli bir kurumlar biz görközen. Şunun için Berdi Muhammedov'ların günü çeyakli. Bundan beter gidebilmiyor. Bu neyem çip şun çeyağı oturunoksa biz hareket edelim. Hareket et başlar inanmazsınız. Bir ay alman hem de yani katı çalışsın ya. Biz hareket edelim. Ay kevirlere bol yala gelelim şuraya alır. Elbette hiç adet etmeseniz gelin şuraya alır. Ya yine de şol aboymadan sayılan ya. Korrupsiyon, birbirini öldürüp geliyorlar. Şol diktatörlükte yaşap yoran sistemadan adamlar sayılan ya. Biz o sistemanı ayırmalı. Biz demokratiyanın tağımını alıp gören, şon prinsiplerini bilen, gorap bilen, şol ideyaları halka yetirip, halkı östürüp bilecek adamı sayılamadı. Prezident kim olsa şu olsun. Halk sayılasın. Kimi sayılasa halk biz gollar. Şuraya yürümeli. Murat Ştada bir cevap koşacaktan gepine ve de men vatandaşlarıma bir daha da aytacak oluyor.
Bula bilmeyen kadime, bula hem meradi önünden özlerin bilyen. Bunları harekete getiriyen de bizim sesimiz. Biz nehilli kahar kazaplı, organizovanlı, köp sağlı, kıyıkçı, köfeldi verdik. Bunun mekanizmleri işlep başlıyor. Eğer biz sesimiz çıkarmasak, kat yazmasak, video çekmesek, mitingavat etmesek, grupa oy barmasak, arada yazmasak, hiç kim hiç de etmeye. Bilyelim. Onda bu özün düzeltken olsan bar düzeltiyor diye de sesin çıkarıyor, vizyatka dalyandırla, padarka dalyandırla. Bıraklar adam var yerine hiç kim bilmeyeceğim olmasa şeytanın moldalıya, perişten moldalıya. Şunun için biz bunların hiç hayatını anlamda dine şuları hareket ettiriyenler, mekanizmalar işlendirip bileyenler, şuları gelip şunyanak yığınakları mecbur edip şu tahtı şunun yüzlerine konkretini aydıp bildiriyenler ne bizim seslemiz. Biz neyce baratlığı yığırsak, neyce bu işliği yığırsak, inni hiç zaten çekinmeyen şu zatları çözeceğimizi, şuları anındırıbilsek, bula da şunyanak hareket edip başlar. Doğru. Vatandaşlar, inni biz yankı yerli temaları aysan aydı vermeli. Biz ikinci temaya geçecek oluyat Muhammed Ağa. İkinci temamız yine mass media uluğumunla Atamrat Saparov deyip Kaşpirovsk adlı bir adam çıkış ediyor. Yine Farhat boyunca çıkış ediyor. Yine Farhat boyunca maglumat yok. Kurban maglumat veren yok. Niye de Farhat? Mansur Mengelov neyem için basınlığını biz biliyoruz. Nurcan Apa siz allığına şunu qoğlap çıkış ediyorsunuz. O neye doğru? Ya bir de attıraydı. Men iki söz aytacak olayan Atamrat Saparov boyunca. Atamrat Saparov ön DVT'de bollu. DVT'de admin bollu. Admin bolup bir ütköşük eden zadı bolmadı. Admin bolup işledi. O yerde bizi qoğladı. Ondan gidenine de yankı adminliği terk edip ay men eceme basış ediyalar deyip gidip ertesi eyyam adıkın içinde bize karşı görüş başladı. Ol kim Atamrat Saparov? Men bilemem. Adekvatlı adımı men diyen yönü son vaxtlar mı kirleti ütke yaptırmayan bir zat bolup ya korkup hükümetten korkup DVT çolup yankı ine men arkasınız ine men DVT karşı görüştüm deyip yankı öz alibesini yasıyamay. Ön polis bölümüne işleyen adam men onu qowutanamak yöne men sorulum başlıyor. Özü her vaxt soru veriyor. Elementarny soruga birinci cevap versin. Birinciden Atamrat Saparov düşündürme näme DVT'den gitti. DVT ağzalarının öňüne düşündürmeli. Allah giden sözü yanlış oldu. Hakikat aytmaly. Eger olur ýaly çıkıp halkın sesi men hakikat aytjak bolsa, onda şunu birinci düşündürmeli. Maňa da DVT ağzalarına. Sebäbi hemmesi bunu ağırlıkçı yalançı deyip hata ediyor. İkinci, eğer de Gurbanlyk bu ýaly bolyan bolsa, näme işledin sen DVT'de? Näme çip Gurbanlykdan çıkış ettin? Näme çip DVT'de admin boldun? Derrü gitmeli keninde. Näme çip bir ýyl olup oturdum. Näme çip DVT ağzalarını aldap gittin de soňuna ular garşy görüşýär. Men düşünemem. Näme çip DVT'de bolup DVT'de gizliğin Türkmenski fondun fond bilen hareket ettim. Yine Türkiye İstanbul'un konsoluna barıp vuruldum. Biz habarmı da mı yok? Sen şu vakti DVT adminlitin, DVT bilen. Demek şu yerde sen 200'lük ettin. Biz habarmı da mı olmadı? Hiç kim habarım olmadı. Aytmalı keninde o ulu bir mertlik gerekka ine men gidip otin hes fond bilen bir hareketim var. Soň size aydan ya bir aytmalı keninde. Bizim kurumamızın içinde adminin yoluştu olup şu zatları etmedim. Bizim fikrimizce yanlışlık deyip hata ediyor. Näme üçin ayna $800 aylık alýaňyzda Türkmenski fonddan ve DVT topulýaňyz. Biz size näme etdik? Biz size adyňyzdan tutamyz. Käme wagt ýürege düşensoň bir tutukalýat bolmasa biz size garşy görüşendik. Biz Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow garşy görüşýär. Näme üçin goşmaça adam hukuklaryny gorýan diýip müňlerçe dollar grant alyp Türkmenski fondun üstünden Tukbatulun üstünden grant alıp şu grantları inni şolar size berdi. Şoların işlerini etjek bolup bize garşy görüşýär. Näme şu grantları alıp siz ine mysal üçin Farhady gollap onu yankı advokat tutup şu pullardan advokat tutup
advokat işletmeden özüňem Türkiýede oturýarsyň. Özüňem İstanbul'da. Ya Ankara'da her. Näçip şonu edem yok. Näçip siz şu pullardan ine biz öz pulumyzyň uşak. Siz halkary gurumlardan pul alıp, grant alıp, regularna grant alıp, 3-4 tane grant alıp, näçip adam haklaryny oraň yok. Ine Mansur Mengelov çykyş eden yok. Ine Farhat Meymankuliýew, Meýalik, näçip siz çykyş eden yok. Näçip siz çykyş etmeýä aňarda dursun. Näçip adwokatlar tutup ýanky görüşen yok. Türkmenistana akdilmi? Näme Türkmenistana advokat tutan yok. Näme Türkmenistana bolýan zatlary siz materialy alıp aýdan yok. Näçip Türkmenistana fond Farhat Türkmenistana gitdi diýip aýdan soň bizden soraýaňyz Farhat nirde diýip. Öz başlyklaryňyzdan sonra eger Türkmenistana gitdi diýilse, niýe eltildi? Näçe ýyl berildi? Näçe srok? Niýde otyr? Hemme maglumatlar siz çykyp aýtmaly halka. Näçip şonu edem ýokdur? Näçip bir tane miting edem ýok? Oturun ýeriňizde. Şöyle Farhat free diýip näme diýip görkezem ýok. Elementarny. Näçip DWT topulýaňyz? Öňde gidiji guruma topulýaňyz. Özüňiz gorumak üçinmi? Ya doğrudan size ýam satyrlaňyzmy? Ine şu soraglary hormatly vatandaşlar haçanla Kaşpirov diýen adam çykyş edýän bolsa, şu soragy berin şoňa jogap berdim. Sebäbi bize de gaty gyzykly şu soragy näçip şeýle bolup geçýär. Sebäbi halkary gurumlardan grant alan adam Türkmenistan üçin adam haklaryny goraýan diýip, ol Türkmenistan fondunyň beren daklaryny okap şoň bilen diýilmeli. Onu pul almalı. Siz görüşmeli biz yani. Biz pul alamaz yok. Bize hiç kim veren yok. Biz görüşüyoruz. Ne yapıp siz görüşen yok. Ne yapıp Farhat için men size maglumat vermeli. Haçanla siz halkara guruma yani Türkmenistana fond. Haçanla siz şon yani men bilem ok kimi. Siz şonu bilen hareket edýän. Siz bize bermeli maglumatları bizden siz soraýaňyz. Men şonu hiç logika düşünemem. Yine men şunu ýa-da orta koydum. Nurcan apa siz Mansur Mengelov boýunça men aýtjak bolýan zat. Ine Mansur Mengelov bilen siz özüňiz deňeme. Siz öz ýolbaşy korrupsiýonерlary deňeme. Hajiýew täjürlary. Mansur Mengelov ananyň egerde türmede bir basylsa, şo ýerde birini urup bir zada mejbur edýän bolsalar, şoňa adamlar galdyryp öýden mert durup şo ýerde zabastovka edip, iýmen, içmen, oturup, yani açlyk bildirip, oturup şonu goýar. Şonu alıp çykýar izolatordan, spetsizolatordan. Türmäň içinde görüşýär. Hiç kimden pul almak Mansur Mengelov. Ol men size şoň birje günni beýan etdim. Yani Mansur Mengelov edýän işiniň birje günni beýan etdim. Çüýräp ýatyr, şonu da görüşýär. Grandalany var. Anäçip siz başynda безопасностьda arkaňyzda Türkmenistana fonddur. Näçip siz edýän dokşan? Näçip siz onu etmän soň DWT çöýýäňiz, ýani hakyky Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow görüşen guruma. Näçip siz Mansur Mengelow'a çöýýäňiz? Hakyky Mansur Mengelov adam haklaryny gorap durmady. Näçip siz gaýtyp şolary ýani force berip ýani güç berip şolary gorlaňyz? Siz kimi işleýäňiz? İksan korrupsiýonera mi? Halka mı? Ya kime? Ya MHM mi? Men şonu düşünemem. Nurcan apa goşluklarymyz bolsa Bar. Atamrat Saparov yani bu Kaşpirovski lakamly. Bu lakamyň Kaşpirovski halka liçi diýýärdi. Sen ol adı götürmäge de manasip däl. Ona aýdyn men birinciden. İkinciden sen dedektivçilik mi oynamak isleýän? Sen şu wagt aktivistlere garşy görüşip näme gadanlaryny öýdýän? Sen aktivistleriň ýanyna bolmaly diýämi? Ya sen şunýaly ýagdaýa düşdiň-de şu hajiýewleriň haram owurlan pulunu mätäç bolup oturýarsyň. Şo haram puly boğazyndan geçirýän sen. Utanýarmy sen? Men saňa şunu diýjek bolýan. Aktivistler saňa näme etdi? Sen haýsy bir aktivisti gorap şu wagt orta çykardyň?
Denge Farhat diye bağışlan. Oruslarda bir поговорка var. Atasözü var. Uvara diye şapka na голове горит diye. Sen kim şol? Sen şu Farhat diyen öyle şu an benim aklıma yatıyor. Farhat'ı demek zdavat edenim sen. Sebebi sen başka почему-то ne içindir başka aktivistler onu hiç de aydın oklar, karışıp otururlar. DBT'de onun hatına karışıyor. Onlar nehir malumat verse o malumattan bir halka yetirecek. Sen tutturdun Farhat deyip. Anha yakında meylik verdi gitti. Nemçin onun için sesini çıkaran o. O çağcık studentlerin hakkını soradı. Sen ne diyenin biliyor musun? Sen ayağını denk kal. Sen Mansur diyen de Mansur'u 12 yıldan beri Ruslan Metif yazıyor. Amerika'dan 12 kongresmen gol çekti. 2-3 gezek. Mansur damno çıkıp bilecek bir oğlan. Ama senyal pulu satılan o. Onu dediler, opozisyanı yamanlı. Şona karşı bırdat değil. Biz seni şuun çıkarıyaz dedi. Men çürüsemem ştaydı dedim, men dedi, halkımın zatlarını korar dedi, haklarını. Yönü men dedi, hiç kimi satman, dine korar dedi. Sen Mansur'la değişecek adam mı? Bağışla, sen Mansur'un ayağını kırıcı da olup bilmersin. Sen, bizim oğullarımız var. Reynberdi Kurbanov var. DBT'de oldu. Hudaya şükür goğu ılımlar aldı. Goğu tanıştırıldı. Pravazashitni organizatsiyalar bilen. Yine şu an yurt dışına çıkarıldı. Nehili ulu işler ediyor pravazashitni organizatsiyalar bilen. Yine geldi görüldü. Yine berdi Amerika'da Türkmen Voice oğlancığımız var. Nehili ulu işler ediyor. Elinden geleni diye. Deru çap ediyor. Deru adını kanalına koyuyor. Çağırış ediyor. Şu kömeği delin diye. Petisiyalar yapıyor. Sen ne mi diyorsun? Sen ne mi diyorsun? Sen bir adamlara gülkü olun. Yani ayağını denk al. Yeni bir gezek diyen. Aktivistlere azar verme. Senin gidecek yolun tek belli değil. Senin o tayda otursun. Sen Turça'da otursun. Erker gelip senin hem yakandan tutup alıp gitmekler mümkün. O vakit ben göreyim. Ne hili statya verilmişsin sana. Diyecek zat köp, aklını başına topla. Duydun mu sen? Doğru. Öyle. Vatandaşlar, bu da hatta ne yapıp düşündürüyor? Bir topur aktivistler deyip gelip görenler, aktivistler de aktivistler karşı işlerler. Aktivistler bir ütköşü adamlar değil. Bizim fidiyali, bizim işleyip yiyeceğin gibi akşamlarına çıkış ediyor. Bizim maşalarımızı ekliyor. Bizim adaletli isteyir. Bizim görüşüyor. Bizim yanlış yer. Bizim yanlış yer. Bizim yanlışım diyor, ömür diyor. Yönü aktivistlerin içinde yanlışlar gözlep gelip görmek emhemen edil arzuş olur. Ya emhemen arzunu yerine getiriyorlar. Bilip ya bilme, ya pul alıp ya pul alman tapağı yok. Siz görüşen yok. Yine şunun problemi. Nur Muhammed Anayev görüşüyordu. Birinci yıllar görüşüyordu. Son yıllar görüşün oğa. Neme görüşüyordu. Atamurat Saparov. Son yıllarda görüşen yok. Bunlar inni ayıp başladı. Biz aktivistam değil, biz blogger deyip. Siz blogger olun, aktivist olun, öz ihtiyarlı yönü aktivistlere dil getirme. Ay ol aktivist değil, bu aktivist beyle, bu beyle. Bir prinsip olmalı, aktivistlerde bir estetika olmalı. Şu plan dereceden aşağı açmalılar. Oldu. Kıynam olsa mert çıdamalı. Başkalatı yok. İki tane şarpıgıyıp çaşıp görmeliler. Öz ideyalarını satıp, öz ideyalarını yankı ayırıp, başka ideyalara yapışıp yürümeliler. Bir ideyaya geldin mi? Birinci durnuklu gelmeli. Durnuklu geldin mi? Şunun için ben görüşen mi? Sen şunem eğertirem, 100 yıllanım, şunu görüşen. Sebebi, adalatlık, vicdanlık, namuslık ideyalar, Türkmenin kanunu var. O bizde bağ. Biz onu üstürmeli.
Häzir ganymyzy bulaşyp başlady. Ýani biri bulaşdyryp başladylar. MHM'den başlap, Gurmanlydan başlap. Biz durmaly, halk boljak bolsak durmaly, bolmasa ýiter gider. Inanın. Ine ağlap sana diýerler Türkmenistan. Murada şeýle boldy. Näme etmeli? Gelin tur olyň zat diýip Türkmenistan içinden aýýar. Muhammed ağa, aýtjaklaryňyz bolsa? Ha, aýtjaklaryň bar. Şu ören gynançly zatda men ýankyny men dadymda, dostlarymda maslahat diýip ýazarly şoň adyny. Men şoň adyny bilemok ýa-da maslahat hemişe cemette davetde de maslahat diýip, maslahat cemeti ýapalar. Ve de Kasparovski akıllı olan. Men şu gelenne var ya näçe şu gepleşýärler men bilenem. Yaman gepleşinde yaman akıllı olur. Begenýärdim şonu ýany oglanlar. Bende şol üçin şonu ýany oglanlar da goýup köfelsin. Ondan ştada näçe zady belliejek bolýan. Birinciden aktivist zat diýende bulan her gaýsy şta gelip men geljekde prezident bolaýyn falan bolaýyn diýip öňe çykan adamlar der. Bular öz borçlary bildiler, çykyş etýärler, görýär, ýurdun içinde öýtgeçlik berjek bollar. Bir topal öz günme-gün dışar bolup duran kıyınçılıkları var. Şoları çözmek için öňe çykdylar. Ola perişte de ya o bir oğra adamla de falanım diye bir grajdanın prostoy gra yanlışam bolup biler, akıllım bolup biler, akılsızam bolup biler, tiyatırda düşünýänem bolup biler, düşünmeýänem bolup biler. Şol için bulardan yanlış gözleyecek olsan her bir adamda öňe çykan adamlarda yanlış tapdylar. Hukumetine şu atlam hemişe iýderlek gelýän fiýasaty şunady. Her kim öňe çykdy, şonu bara urup psikologiki därletýärler. Şu 32 ýylyň içinde kim çykdy watana dönük, ay eýle, ay beýle, o özi falan etdi, ol pul ogurlady, ol gyýdorlady, ol biriniň pulany al. Birinji etap şonu ýanak bilen şonu terör etýärler. Şu hukumetin afsalny KGB'nin fiýasatydy. Şol üçin köp adamlar şala bir durmuşda ýalňyşy bolsa ekrana gelmäni gorkýardylar. Şol atlardan gorkýardylar. Bir etmejikler bar, şondan gorkup öňe çykyp bilen atlar. Bir tofar adamlar da şol üçin duurlu, akıllı adamlar da köp, iş oňarýan adamlar da köp, ýurdun düzeltjekler da köp. Ýöne bir tofar ýalňyşlary şu sistemaň içinde edipdirler. Şol üçin din gyýytka olam. Inni birden şunu etdim, men üstüne açarlar, aytem men biavray bolarım falan diýip duurlu. Hukumetem şondan haýyrlanýaýym. Bir burada. İkinci de biz şu hareketi başlamamızda hukumet her näetdirip öňe çykýan adamlar nakazat etjek boldy. Birinciden ýankyýanak terör, ikinciden garnaşyna adar vermek, üçüncüden özüň ogurajat etmek. Seni eýdert, beýdert, ay telefon edip ağzından gelende tövmedikleri yoktur şunun içinde. Tövmedik yoktur benim aktivistlerim içinde. Türkmenistan'ın içinden bir tofar adamlara yöne zadaniye verýärler, günne can ettirýärler. Günne. Zapis edip mesaj uğrattırýärler. Üçüncü zat fiziski ayırmak. Türkiye'de şonu ettiler. Köp yerde de etjek boldy. Onu hemme diktatörle de etýär. Ýa-ni öňün nemede Angliýada İran International Television yani şonu göçürmeli İran'ın hükümeti karar çıkarttır şu tada bomba diýip pul berýärler garap her adam tutýarlar bir çeçeni tutýarlar bunu bilýär öňünden bilýärler göçürmez bolmaýasaň iki tane adamy biri şu alıp barjy ikisini şolary öldürmeli bıçaklap öldürmeli. On tuttular hemme nemetdiler şu atlam türmede ýatýar ol çeçen oglanam sudan boldy emme. Men näme edjek bolan diktator döwletler öňe düşýän adamlary her näetdirip aradan aýyrjak bolýar. Şunan biz bilýär. Hemmemiz bilýär. Şu zatları bilýän adam akylly bolsa ähli biz hereket edip ýokda. Şu düşmanlydan ba, pulonma, mümkinçilik amma, tanışlar amma, dünýäň hemme ýerine pasorlar amma bir topar itle de başlara hizmet etýän şu zatlar görüp otyka. Ondan şu öňe çykan adamdan garşyna geplemek kimin peýdasyna? Birinji ýöne şeýle aýdy. Kimin peýdasyna? Şol dine düşmana hizmet etýär.
Hükümet doğrulap ayrı bilmedi. Türkiye devletinin üstünlüğünü ayrı bilmedi. Vurup gencip korkulup ayrı bilmedi. Lişni terör edecek olup şahsi şunu pazar edip ayırıp bilmedi. İnni şoğulları ne etmeli? Bir bilen düşman etmeli. Şonu hazır oňardylar. Menem şu atlam şu gurdumları şu ramkan içinde seret yani düşman bil kastlayın şu davaları bizim aramızda salıyor. Şol için Kaşpirovski yani akıllı oğullar şunu düşünmeli. Kimde kim gel? Çetten aşağı bizim aktivistlerimizin üstüne ne kadar ediverse şol başka yerden uğralayanı bilmeli. Şu an hiç kim Türkmen halkının hareketini inkar edip bilmez. DVT Topori onu koşandığını şu harekete koştu. Ama DKT organizovanı ilgilerli hareket edilmiş. Şunu hiç kim inkar edebilmiyor. Bizim Nuriyanak aktivistimiz, Dur Sultaniyanak aktivistimiz, o zaman Direli Şiyanak, yine Allah'mrat Yanak, başka yeke adın tane, şunun hemmesi şu hareketi öz koşantılarını koştular, hiç tatlının korkmadılar, çekinmediler, hem geldiler. Şunları hatta Avrupa gelenler, imigrasiya alıp, indi şu tarzda canlılar kovuptu, közenip böyle. Şunlara da iyi değerli psikolojik dabi dedi oturan kimler? Şunları bilin, şunları bilinin düşmana hizmet ediyen. Şunları birini uruşturacak olayanım düşmana hizmet ediyen. Şol için şu datları bilemeden sonra o zaman yani Kaşpirovski'nin çıkışlarını ben bir ramka çok kavat geliyor diye fikir ediyor. Düşman şunun hayırlanıyor. İnni nehili öz aralarını ba bilemem. İnni men şu zatları bilip hiç ekrana çıkıp şol adam karşısında men değil hiç zat diyemem. Hadirim diyecek. Men şu bilen oğlum men telefon et ya bana cevap verin. Men oğullardan hayiş ettim. Şu bilen men gepleştirin dedim. Farkadın ne düşünmesi meselesi var. Şunun üstüne gelip her gün çıkış edip kurrun edip oturmak. Ne peydası var. Ne maksadı idarlıyor. Ben oturup Kaşpirovski bilen gepleştim. Ben ettim gözledim. Şurada iki fikir var. Biri akidilip duranır, biri akidilmeyendir diye. Şu doğru ya ne doğru? İkisi var. Şunu akidilen mi olsa da şu akitmedili diyenin etyen hareketi basışı diyanı var mı? Farkada ada etmek için yok. Akidiliptir diye yöne hiç zade edinem. Ona ne için doğru? Akidilen mi olsa katliadan İyidirler. Aytan akitmedi Türkiye içinden bile olup hem Türkiye'ni varlaylık. Hem ağır hem niyirdenin için çıkaraylık bilelik diyerek edin. Ne için edin de sonra? Bana hiç şuna cevap verelim. Ben ettim gözde. Sen iyidinde duran, sen nimedip duran Helsinki Topori. Helsinki Topori ben hem bolunda atlarım ayttım. Olu Dur Sultanım ağzından gelenmiş olur ötüyor. Ben biliyenem. Hem zapisem var benim. Ben aytdım gözleriydim. Şurada dünya burrunu öjeştirip hem kişinin bozdurup duran dünya şu Helsinki Hacıyev. Hacıyev hem aktivistler birbirinin düşman edip oturan şu dedim. İnni sen bağırlamak için dedim. Var dedim. Gözde. Şu hatta Türkiye'de şöyle. Ya gidiptir ya gitme. Yani Türkiye bize hiç yerde cevap veren ofisyalını. Türkiye devleti. Farhadi 3 tane polisiyeti önünden tutup alıp gittiler. Akittiler videodan bak. İnni şu nerede diyemizde Türkiye devleti hiç cevap verene. Sizin advokatlarının barın yüz tutun. Ofisyalını sizin advokatınız var mı? Barın ofisyalını yüz tutun. Farhat nerede? Cevap veren aklı. Onunla gelin hemen bilelikte hareket edenin Farhat nerede? Şunu tapayım. Kimden sonra mı? Türkiye devletinden tapmalı. Cevabı. Türkiye devleti bize cevap vermeli. Sen gitti Helsinki Topora dünyada ofisyal registreli bunu pul alıp otayla advokatınız var. Türkiye devletine hat yazın. Farhat nerede dedim. Bu ya men şöyle ettireyin neydi? Şu neçelini ettiren ha. Ne için? Yani şu topar ettiredik gelen ha. On kellesini Farhat'ı boşaltmakla absolut kellesini yok. On aytım Avrupa'daki oğulların üstünden hat yaz ya bar sonra dedim şu Kaşpiro. Bar sonra şu hat yazıttır mı yazmanım?
Onda yalan nedir? Dur, benim yalan nedir deyip fikir edecek, sen yanıp dedim. Yönde soran dedim. Ben doğrumu cevap vermek dedim. Afsanla doğrumu cevap veremem. Neyim için? Ben tanınmayan adam. Bana cevap vermese kime o cevap vermem ona? Şol için bar sonra neyim için şu katı yaptın? Ne hilli o bir pravazaşitni kurama, görüp otuyor önüne bir devlet, diktatör devlet, kim ağzını açtı, urya, yençiye, dürlüyorlar bile şun uniştajayet ya. Abi diye şun cani, kovfatını de yalan sözleyerli, ola narkotik aylayerli, yine buradaki başka da atlar giyivli niye diye öyle. Hani şu ödem sonra işliyor. Hemmesinin şu atlan koyan peredaşalarının dine bir zakaz olan koyuyor. Hazifin zakazı olan koyuyor. Yoksa şol oğlan, akıllı oğlan, beyle gepeci oğlanlar. Şol için ben bir katlarla koyan, bir katlarla şuna gen alıyor. Ne ettirip şey ettirip öğünü oyunu tutuyor. Fakat hemmemiz biliyor. Tövbeli adam yok. En tövbeli adam Murat. Murat'ı ağzından gelenini söyledi. Yöne Murat şolan hemmesini öz nemesinin üstüne geçip de Farkad'ı men kollum onluydu. Şu neçeliğine kollak geliyor. Devleti topori hemme kişiden köp eylek beylek hat yadandır ta etmeli kuramaları etmeyeni bulu et yani. Şuna ne mi diyeceğim? Şimdi şu adam Allah Murat'ı alıp gittiler. Hani ne ettiler? Allah Murad'ın ehmiyeti, Farhatçı yok mu? Ne mi hareket ettiler Allah Murad için? Hiç de deden aklı. Hiç de deden aklı. Sesinden çıkaran ne için yürüyüp bir daha çıktı? Şunun için şu atlım, eğer akıllı adam ve de eğer yurdunun aladığını ettiyen adam, eğer şu meseleleri çözüp öz aramızdakini, düşmanın siyasetini düşünen adam, eğer peydalı iş edecek olsa şun kun hemme ara tapavoti, önkü geçmişler hemmesini koymalı. Gelip yeke düşman bizi terör edip ya. Yeke individual. Bizi vuruşturdular indi terör edip oturdu. Şun kun hemme kurumlar yatırım oğullar gelim. Hemme birimiz olaylı karamda da karşı göreşelim gibi. Tutulan oğulları çıkardayım. Niye gitmeli olsa gel gidelim deyip bereket ederme, Hudaya kasım edeceğim. Eğer şu hareket etsek şu oğlanla, eğer 50-60 tane öne çıkan cami kolplu oğlanla var. Şunu oturup gepleşti var ya, hani giderlerim getiriyorlar. İndi de melek hiç güvem, hiç de değdirmeyenler. Dünya cemiyetçilerine ödüğüne çekerler. Şol için biz el ayarımı dağıp da hem medat edip kasam içi oturmalı, ta farka çıkarayan çalanı bir hiç de edecek değil. Galada o kambiyavi dedim. Edin ne edip bilsem, şunu ettiler var ya, bereket ederler. Dünya cemiyetçiliği farkı adam çıkarıyor. Allah adam çıkarıyorlar. Hiç olanı bir hiç zat değdirmeyenler. Şu gurrunları etmeli biz. Şu ne ettir ve değilli. Şu an ekrana gelen adam şu gurrun etmeli. Neyin ki ondan bundan kemçilik tap, onun karşısında kellesini ağırsın. Düşmanın isleyen dağını etsin. Şol için ben şu gurrunla vramka düşmanın programı hakkında görüyorum. Şol için kimde kim şunu yanaklı atları doğan ettirverdi. Bilin şu başka yerden tutacağım. Men fikrim şu. Şol için ben bir davalan hiç kayfına giremem. Hiç vakt çalp derru birinin üstünde fikrim aydamam. Yönemen Kaşburovski akla gelip şu zatları bilmeye de bilip gelip öz hareketini devam ettirmenin arzu etiyen. Öğrem eğer fikir etiyen varsa yönekey. Men şu atla Murat'a bir zat dedim, o zat değilse, bana Türkmenistan hiç zat demer değilse, o bir atma adam oluyor. O zattan emelecektir. Yine de kömek edip bilecek, şu aktivistlerdir. Şun canını halat edip bileceğim, şu aktivistlerdir. Şunu bir dereceye getireceğim, şu aktivistlerdir. Halkım isteye, sen ekrana gelende, halkın derdine ait. Neyin köp? Onun yamanlı, düşmanın etiyen işini. Halkın gerekli adam şu. Doğru mu Murat abi? Doğru. Yani diyecek olan adam özün oynatma. Sen bu ön bir akıllı oğlundun. Senden maslahat tom soruyadılar.
nerede haysi bir aktivist şu wagt aktivistleri yamanlaya. Senden başka yamanlayan adam yok. Yani men pula tatadım deyip ona maydıp bilersin. Ona da düşünürsün. Yöne inne akıllıca bol. Biz şonu isleyat. Ağzı bir olalım oğlanlar. Ağzı bir olmasa bizim hemme eden işimiz boş bolýar. Doğruyum. Ağzı birlik biz yeňmesek bize her bir adam bir güç. Biz her bir adam için yani her bir adamın goşanyny bize bir güç. Bize her bir adam gerek. Şoň üçin kim bolsun? Kasperovski bolsun, Nurmuhammed Annayev, Rahmanov ya yeni bir bolsa kim bolsa şo bolsun ýöne aktivistler garşy görüşmesin. Aktivistler garşy görüşdi, men düşmanım bolýar. Yani gona diýen sebäbi gurbanly aktivistler garşy görüşýär. Ondan ol komandada bolýar da. Şoň üçin biz aktivistler gowramaly. Aktivistler diňe şu näl, ertekün Muhammed ağa prezident bolsun, men bolayyn, Nurjan apa, Rahmanov, Esenov, yeni bir tapaw yok. Aktivist gerek. Bize karşı, konkurensiya karşı, yani konkurensiya edip opozisiya olup bize aktivistler her wagt gerek. Ýöne tanqid yerlikli edýärler. Hakik problemleri döredýänler, problemleri görkezýänler. Biz şondan öwrenýäs. Ine ol gowy tanqid. Biz garaşýar şoňa. Ýöne başga töhmet Santa Barbara etmek, ol bir gülkünç zat. Şoň üçin şu derece yıkılmaly, bizim estetik normamız bolmaly. Ine mysal getireyim. Hıdyrov boýunça men bilmeýän adam ýok. Bir gede men maşgalysyny degmedim. Özüne de degende bir noktadan aşak düşmedim. Näme diýse şonu diýsin. Oň öz agry özüne ber. Ine şu ýaly görüşiň. Öz agryňyzy iýiliň öňünde ýykma. Mert bolun. Şunun bilen näme Muhammed ağa? Siz bu wagty bir ýere çağırdyňyz, benim wagty bir ýere çağırýan hemmeňizi watandaşlar Kasperovski bolun, Rahmanov bolun, Esenov bolun tapaw ýok, biz hemmeňiz görüşmeli. Biz şu ýere görüş baran soň, şu ýerde partiýa açyň, bize garşy görüşüň, bize garşy näme görüş bilýän bolsaň görüşüň tapaw ýok. Ýöne häzirçe biz bir düşman, bir zulüm, bizim dogan arnaşlarymyz, bizim watandaşlarymyzy helak edýän zulüme garşy görüşýär. Ine men şoňa çağırýar. Egerde başga diýjek adam bolmasa şoň bilen efir gutaraýalyň. Biz şular Kasperovskiň tanqid etmek üçin näle Türkiýe'de bolup geçen problemleri aýtyp we şondan näme çykalgalar bar diýip şoň üçin çykyş edýär. Murat, men üstada bir daha etjek bolýan watandaşlar şu dawalyň öňe çykmagy, şu problemlaryň öňe çykmagy bizim hareketimiziň öz barýarlygyny görkezýär. Öň hiç zat ýokdy, hiç görüşmeýärdi, olamaydy, aýdym zadyny çalyp berdi, eden etdirini edip berdi. Inni hareket etdik, ol çekinni ýegerleriniň gepi ýok, inni onu ugulagan etdik. Bizim aramızda bir topar problemler ýüze çykdy. Biz şu kıyınçılıktan deyince korkak, şu zatla baş, şöyle bir proses. Şu proses haçan başlasan, şu zatla öňünde var. Şol için biz bir toparda geçtik, bir topar etabı geçtik. Şu kıyınçılıkla da şu bizim hareketimizin neticesinin näke kıyınçılıkla. Şundan akıllı palikatlı çözmeklik ulu yine bir yeňiş. Biz şol için şu gurrun etýär. Wende şuňda belli orada. Eger bunu aratta oldu, hakikattan öz halkyny söýýän bolsa, ýurduň içindäki bar problemany çözjek bolýan adam bar bolsa, biz hemişe etýär. Gelin, oturaýlyk, hem birazy çözeýlik. Bizim düşmanymyz ola. Ola ýurt talap oti. Halkyny gün beren, sizi közendirip taşar ýurtlarda ýörüp. Şonu aýraýlyk, başga her kim öz gününe bolar bitdi. Eger bile hareket şun yeke bizim aktivistlerimiz dudaga salyp otyr. Şonu goramaklyk bizim mugatdes zadymyz. Gelin şu hakyny bilelikde hareket alyp baraýlyk. Diňe şol hakyny, şolar näýli goraýlyk. Näýli düşmanyň etýän hareketiniň öňüne alaýlyk. Gelin şol üçin her kim bolsa gelin goşulşyň biledeylik. Nire gitmeli bolsa gideýlik, nire hat ýazmaly bolsa ýazaýlyk, näýli protest aksiýalaryny geçirmeli bolsa bilelikde edeylik şonu, maslahatlaşaýlyk. Eger ýok, oňuşmasam, onu siz öz bilenmi dedim, bizim öz bilenmi edeylik.
Kim edibilýän etdim. Päskil vermeylim. Şundan başka nähili akıllı şu mesele çözülüp var. Ahalik. Şunun hemmesini aýtýar. Doğru. Hormatly vatandaşlar, biz görüşmeli durmalar. Görüşmeyenler, bize töhmet atýanlar, olar öz wagtyny ýitirýär. Biz wagtymyzy ýitirmeliler. Biz üýüşmeli. Hiç wagtym hiç haýsy döwletde 100% halk alıp, ýa-ni hemme zat düzeltmeli. Halkyň içinde dürlü derejeli adamlar var. Ilmy taýdan, düşünje taýdan, durmuş taýdan dürlü. Şoň üçin deň däl. Bir deň bolanmasak onu kımmadymyzdan bolmazdy. Şoň üçin düşünýänler, namysy bağlar, wyjdany bağlar öňe çykmaly. Wyjdansız, namyssız ýallaklar öňe çykyp bizi basyp almalylar. Biz şoňa garşy görüşmeli. Alaçy ýok. Şoň üçin siziň hemmäňiz çagyrýar. Bizim bilen görüşüp bilmeseňiz, ya bizim bilen ýa-ni ideýalarymyzy goýulmasaňyz, öz ideýalaryňyzy özüňiz goruşun. Ýa-ni Muhammed Ağa diýýär. Şoň üçin görüş meýdançasynda siz garaşýas. Türkmenistan diňe öňe gitmeli, Muhammed Ağa gatda bellek geçdi. Biz häzir görüşde täze derejä çykdyk. Eýýän bizde şuraya sorul emele geldi we şunu biz çözüp geçsek biz üýtüp gidip durumumuz bolýar. Şoň üçin biz her wagt üstmeli. Hiç wagt durmaly. Hemmäňize taňry ýalkasyn biz dinläp, bize hormat oýanyňyza, bize öz pikirlerini ýazýanyňyza, bize maslahatlaryňyzy berýäniňize köp taňry ýalkasyn birinji bilen size jan halk arzu edýän hemmäňize. Sag bolun, hormatly vatandaşlar. Sag bolun.